Türkmenistanda dowam edýän ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümüziň rahatlygy bir aýlygynyň çäginde polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň sürüjülerinden durly bahanalara arap jerime ýazýandygy, şol sanda para bermäge mejbur edýändigi baradaky habarlaryň köpelmeginiň arasynda ýylatda ýol polisiýanyň işine barhany ýylyklyklaryň artýandygy bellenilýär. Azatlyň habarçylary muňa bir mysal hükmünde geçen hepde paýtagyt Aşgabatyň gatnawly köçeleriniň birinde ençime minutlap husuz ýatan polisiýanyň işgärine hiç kimiň himaýete gelmändigini belleýärler. Geçen anyny Aşgabatyň Atatürk köçesinde motosiklle barýan bir polisiýa işgäri dolandyrşyny ýitirip motosikli bilen agdyryldy. Ol husyny ýitirip 5-6 minut töwereg ýerinden galman ýatdy. Onuň görnüp duran şiketleri ýokdy. Emma hadisanyň Türkmenbaşy bankynyň gabat garşysynda şeýlede köp gatnawly köçäniň uğrunda ýüze çykandygyna garamazdan hiç kim oňa himaýete gelmedi. Polisiýa ýerinden turup sähel çaýkanyp ötäge diýänçä oňa ilkinji medisina himaýeti berilmedi, hatda suwam hüdürlenmedi. Garady galyp bilmän asfaltda ýatan polisiýa işgäriniň dadyna hiç kim gelmedi diýip bu wakalary saýat bolan Aşgabatlylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Bu hadise şeýlede ýol polisiýasynyň işgäriniň soňky saglyk ýagdaýy barada İçeri işler ministrliginden kommentariýa ýa-da gosmaçy maglumat almak başartmady. Bu ağırlykda Azatlyň habarçysy husuz ýatan polisiýa işgärine näme sebäpden himaýetiň berilmändige bilen gyzyklanyp bu wakalary saýat bolan adamlaryň ýene bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Şeýlede bu hadise boýunça beýleki Aşgabatlylaryň pikiri bilen gyzyklandy. Habarçymyz özü bilen söhbetdeş bolan raýatlaryň täze ählitiniň diýenýaly PYGG-niň işinde nägile bolýandyklaryny belledi. Meniň şahsy özüm ýürüýtilip, husundan giden polisiýa işgärine kömege gelmedim. Olar köçede saklananlarynda juda gödök, ulumsy, käh halatlarda paýy sözler hem ulanyp gürleşýärler. Olar ulagyň daşky görnüşi hapa, rengi goýy ýaly durly bahanalara arap, jerime ýazjakdygy bilen haýbat atyp para soraýarlar. Olaryň ählisi diýen ýaly sürüjiniň düşündürşine nalysyna gulak gabarça kim bolmaýarlar. Mende şeýlede gurrundaş bolýan beýlik tanyslarym köpsünde ýol polisiýa işgärine silah ýa-da hormat galmady diýip özüni Ilyas diýip tanışdyran ýaşaýjylaryň ýene biri gurrun berdi. Şol bir wagtda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri özleriniň ýol başçylarynyň käh halatlarda diňe dürüstü bilen berilýän buýruklaryny berjäi diýendiklerini sorulýan gündelik jerime planyny dolup bilmeseler, aradaky tapawudy öz hasaplaryna dolmaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Hökümet bizi ýol polisiýa işgärlerini öz bähwidi üçin ulanýar. Munyň netijesinde raýatlaryň gözünden düşýändigimizi özümiz hem bilýäris. Emma buýrugy berjä etmekden başga alajymyz ýok diýip atlandyrylmasızlygyny soran PYGG-niň işgäriniň biri 14-nji sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Galy berse-de tutuş sentýabry öz içine alýan ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümüziň rahatlygy ady bilen geçirilýän şäherler kagaz ýüzünde ýol hereketiniň asudylygyny we howpsuzlygyny üpçün etmek, agyr ýol uly hadiseleriniň öňüni almak maksatyndan ugralýar. Ýöne Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan raýatlar bir aýlyň dowamında PYGG-niň işgärleriniň aglabyçyly ýollarda tizligi ýokurlandyran sürüjüleri awlamak, olary jerime salmak ýa-da olardan para almak bilen meşguldygyny aýdýarlar. Mundan başga da Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan raýatlar öňki ýyllarda aýallaryň awtoulag sürmegini, gara ýa goýy renkli awtouloglary garşy alyp baran erjel görüşi bilen tanınan häkimetleriň köçelerdäki howpsuzlyk ýagdaýyny ýokurlandyryp biljekdigine biraz şüpheli garaýarlar. Belletek Azatlyk bu bir aýlyň ilkinji günlerinde bolan ençeme, şol sanda adam pidali ýol hadiseleri barada hem habar beripdi.